I am black. Öy duray bolana. O ne bolana o? Näme diýip dursun sen? A diýme dedim diýen. Ýalňyş diýip dursun o. O ne ýalňyş o? Kinoda şey diýämi? Ha? I'll be back. Tekstin uraqaq gördüňmi? Okudum o. İngilizce ur bilýärmi? O bilýän ho. Bolan öterdiler, doğru diýdi. Film termometr, double bir. Termometr däl o, terminator. Ey, ne ýazyp bilen okmay. Tutum. I am black. Bolana oku. O ne bolana o? Ýa aýtdym men tekstin, ýalňyş diýen. Men dogry diýen o. Arnodam kinoda şey diýä o. Men dogry diýip duruşma. Sen ýalňyş diýen aýtam. Tekstin uraqaq gördüm, terden oku. Alay ver, tekst getir. O ne ýalňyş diýemmişsin men. Açany. I'll be back. I'll be back. Ha, I'll be back. İngilizce de diýip bilen oga tüpüm. Bol, men ýalňyşym. Daway, täden. Bol, I'll be back. Film transformator, double 2. Eşek transformatör mı soruyor? Tudum. I am a black. Ýalňyş diýen o. Bol, ýalňyştym. Daway, täden. Bol, men kesek. Bol. Amalia. Amalia nereden Sen geliyor? bolosturyan meni. Sen bolosturyan meni. Men kilem bolostur. Sen bolosturyan. Çok çi daway täden al. Valla ses yok ama nereden geleni kovulyan men. Gecelerine yatını o amalya diye. Ağzına dubulu mu lan o sen? Şu ayranla gerek ustam. Ha? Gerek us dubul. Tudum. I am a black. Ýalňyş o. Sen abi bak başladın ama olma yetişir ben temi atırdım. Çöwrik göýän üstüň mü? Oňaryň oga. Men oňar ýa-da senin oraň boş. Ýen fanay. I am a black. Hakam piliydiler. Etika dereska. Ulan eşek görüm okmuyor. Ne doyuracaksın böyle? Ne doyuracak o? Oğurun ok diyor. Ne doyuracak? Bulup görsün görüm ok mu? Alacak borsun. Ne o? Hiç de ne yapışı o? Ne yapışı o? Feride adaştı o. Ha? Yaran. Galyut boljak diýen o sen. Galyutça bol bilmeýän sen. Eşitýän mi eşek? Ademin gidenini adem eder. Bolmajak zat ýok duruşdyňmy? Göwnüň etmese gidiber yaran. Gider ne? Oňarjak bir taparyn. Size günü malmandyr. Sag bolun. Albay. Sag bolun. Mira, burada yaran. Bar galaw. Yaran. Galidy mer taga ýok bolar. Yaran. Sana diýen etdim. Terminator nira var ya. I'll be back. Ey telefon aptı res kalsana karışık. Bak